Hormatly adamlar, adam käbir ardy üsteglerine yetip bilmeýär. Beýle ýagdaýlarda ol öz ýazgydyny rady bolaýmalýaly bolyn, ol onu zorluk bilen aljak bolýar. Naimsaplyk edip, ahlaksyzlyk boşoňy meňdeş ýollary baş goşýar. Ana şonu ol durmuşda iň uly ýalňyş göçüm edýär. Üstesine bu göçüminiň ýalňyşlygyndan habary bolmaýar. Ine häzirem utornyp utulan bir töhmetçiniň hikayatyny hemmämiz bilelikde tomoş edeliň. Hep beraber seyrediyoruz. Gelenin oğulaydı. Helbem tongrak ger. Seni ütdemendin, edip talip billarındaki Allah. Senem şeyle. Ha, ana helbem geldi. Helbi, kimin geleni görýän mi? He, Ceyhun, hoş geldin. Hoş gördük. Entek oturmalyň da. Näme işin kelmedi? Ay yeni gelir dururna. Ýöne bu geleniň hadap etmert. Hadi. Ol ýanna, giýjeň rahat boldun. Heňem giýjeň rahat boldun. Han beýip seyret durmadymy ne men tanamadyňmy? Oh, sen örtenmedin ay. Hayrola? Keypine mi? Bir yerlerde neymiş hep gördün? Neretlere vardın? Onu senin tanıyan ha? Ol oku torun adına Selve öylünün var ha? Neyim tanımanmay, elbette tanıyan. Oku vaatları menen ulamada ama urşar yörürdüm. O günler ne o günlerdi. Selve hanımım orada has kovu tanıyan. Peki senin Sen bir yerde neymiş ediyen? Men mi? Hiç şöyle gelence diyen. Eger vaktin var olsa bir de oturup çay içeli. Geçen günlemede yattar. Sana kızıklı gen havarlamam ma. neymiş bana? Bana kızıklı havar deyiptin öyle. Biliyen ha oku vakitler serbilen haraşyadım. Yine son onu mere darlı. Kıdaatları neyim için bana vurun veriyen? Biz köyüne dost hem ne mi? İçimdeki derdim paylaşatım geliyor. Selvi. Biz 2 yıl verip bile yaşaşıyoruz. Neyme? 2 yılın verip bile olup diyen eğerin onu havaram yok. Sönür, sen neyme urlaya oturun biliyen mi? Biliyen dostsan. Zinanlar men şeytan tüyümden açıp bilmezler. Yön o. Dostun meredin oğlum deyip kucaklap veren çağatı menki. Neyme? Mert Men gatyga inanýan. Ýöne dostum bolanyň üçin saňa aýdaýan idim. Helbi. Bayma bayıgrama meret çağa yatyr. O nerede boldum? Haýsy gün? Ceyhun'un bize gelen günü. Öýe hiç gelipdin, nerededin? Bir tanışym bilen gawatlaşdym. Toňlardan ahrana edip oturup gülleşdiňiz ha? Hawa welin. Kim ol? Neme? Dor, sen aýtma men aýtaýyn. Toý etmek hak iňiňi çypýar söýler dämi? Ha? Oň bilen gedliň duşýaňyzmy? Beýdime meret. O maňa iýdigi der azar berer ýörerdi. Meni maňa azar berme diýmek üçin. Naharyp gülleşdiňiz şeýle dämi? Nädip beýdip bildin ha? Nädip? Maňa nädip beýdip bildin? Nädip? Meret haýyş edýän. Mesele düşünmän bir zat diýme. Iýdime düşüp günüme goýan ok tatda ýerde de gyýgyrşdym. Hemme zat aýtdym. Näme aýtdyň? Meret, sen maňa ananyň okmy? Men saňa haçan ýalan söýledim, haçan? Diýişdirnak bolup guran durmuşyňy nädip bir gep üçin ýykjak bolýan bu zatlar nerden aklyňa geldi?
Öldürün kezzap sen. Öldürün seni, öldürün. Düşündün mü? Meret dur hov yakam koy ver. Ayalıma ne için azar veriyorsun? Ne için azar veriyorsun diyen? Yanlış düşünüptin. Kim ay diye? Men hiç kime azar berem yok. Men iyilik namazına göndikçe adam değil. Özümün dostum ayağına asla da bir yerde yanlışlık var. Ağzını yum ağzını sana duyduruyan. Eğer yine bir gerek ayalıma azar veren geçteydim. Nefsim ağrı etmeyin, öldürün seni. Düşündün mü? Meret men hiç kime azar berem yok. Özlermen ilme şüphesime Ne diyecek bolyan? Özün düşünensin. Sen ayağın beni ilme şüpher. Sen ne diyenin biliyorsun? Dinamı sitanim sen ne diyorsun ha? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Meret. Ananmayan oradan ertir ayağını idarla. Özü gözün ulen var. Alo. Alo, Telvi salam. Siz kim? Men tanamadyňmy? Men Ebru. He, sen mitin? Telefonumu nereden taptın? Sen Bursa'da değil miydin? Telefonu bir tanışlaň ýerinden aldym. Bärik bir günlük geldim. Dinle. Dengizin kenarına bir çayxana vardı. Hani üniversitede kak oturup çay içirdik ahir. Yadyňa düşdümi? Hova elbette yadıma düştü. Yadıma düşmedi mi? Onunla 2 sagatdan şu yerde görüşürüz. Bolýarmy? Bolya görüşür. Neme Meret? Bir joram gelipdir. Şoň bilen görüşýekdim. Gideýin mi? Ödün mü? Sen olmadyk bolsaň Selviýini görben bilmezdim. Onça wagtdan soň oň bilen görüşürüz. Gaty ow bolar. Şeyle mi? Sen üniversitede kak Selviýiň ýerine düşýärdiň dämi? Ýöne o saňa ýüz beren okdy. Olsaň berede durmuşa çykdy. Selvi dursana. Garaşsana birazcık. Yanlış düşünme. Dine Ebru için böyle geldim. Onu kıssakıl çağırdır. Ol iyidine burada gitmeli oldu. Sana haber vermem haş etti. Sadece Dine şoň için şu yere geldim. Elbet niyetim yok. Doğru mu diyen? Öyle nerede oldun? Ne hil nerede oldun? Sana nerede oldun diyen ha? Men Evet gözüm bilen gördüm. Gözüm bilen gördüm. sen çak edişin ýalyl.
Bana sanıyorum öyle aytti. Iyidi deril duşyan ekeniňiz. Üstüne senin iyidine düşüp berän ekeniň. Tökmet, men Allah'dan korkyan, bu tökmet. Men gözüm bilen gördüm sana, gözüm bilen gördüm diýen. Meret. Meret, garaş meni dinle. Meret. Hadi kızım. Al gıyırın şunu, al vala. Al vala. Bana inanmadı. Bana inanmadı. Bu tökmet ahiret, tökmet. Biliyorum kızım. Bilyen gıyırın, bilyen. Bir gün Ol bir yaptığın gün yalňyşyny düşüner. İyice anlayıp öyle Oğuca karar göz verecektin. getirip ondan bir karara Öyle gelmelin oğlum. araştırmadan, Beýdip sorap, iyi demen. soruşturmadan benim Men gelinim kendim yalan söylemez. sözlemez. Yanlış Yanlış yaptın. iş ettin oğlum. Fönör bilen gürleşe gece. Maňa nädip tökmet atyp billike. Men durmuşymy nädip dagadyp bilýär. Bollunny bes. Sakin ol. Köşeş gıydım. Allah Allah beýikdir. İftira edenler Tökmet elbette atanlar cezasını hökman Ya cezasyny bu çekerler. dünyada ya da öbür. O dünyada da, bu dünyada da. Senin Sen sorunun hiç hili günahın olduğunu yoktuğunu men ben bilýän. Ne kadar Näçe çabuk qara atsalar, çaljak iftira bolsalarym, etseler, näçe tökmet atjak Göreceksin. bolsalarym, Bu hiç iftirada da edip kafayı bilmediler. koyma. Görürsün malam. kocan hata Bu yaptın tökmedin abi. hilesi ýüze çykar. Sakin ol. Äriňem ýalňyş iş edenligini düşüner balam. Bunu bana Bana nädip beýdip bildiň? Nädip? Men sen çyn ýürekden söýýän ahyryn. Seni ýedem söýýän. Yaslı. Eger yalan molaýsa näme? Ya günäsini götüräýäm kam. Şeýle bolup bilermi? Ama gözlerim Ýöne men öz gözüm bilen gördüm ahyryn. ama Sibel Hel bir şeyle mi ka? onu görünce Allah can. Allah Sen bana kömek et. bana yardım Ey et. Allah'ım kömek et. Men kellem bulaşdy. İyice karıştı. Bulaşdy. Mer, Meret, bak ne dinle oğlum. iyice Anygyna getmän bir netije gelmeli. düşün. Oturup goýja oýlanyp, olary ýüzleşdirmek gerek. Ancak o Diňe zaman şonu anyk göz getirip biler. Yüzleştirilýärmi? Nasıl? Nähili? seni Senem sönerem tanıyan bir dostun var. Geçen gün bize gelipdi. Ha, Ceyhun mi? Hawa, şonu öýe çağırsana. Merhaba Soner. Alan Tönür. O Ceyhun gel otur. Keyfine mi? Keyfine mi? Hayrola? Seni gowy ýere gitjek. Özel bir yer. Sen göwnünden turjak ýere öde. Bir yer. Çatlat. Bol ho adam ýüregini tuw etmedi aýtsa aýtjak bolan. Desem, biliyorsun. Telwiň öýüne gitjek. Bilýän aýryşyk gurtberler. O seň üçin maşgalyn dağıtdy. Sen gaty zor ekeniň o. Öyle mi? Şeýle mi? Kendisi Meni bir öýe çağırdymy? Ha o Çağır elbetde. gelsin, konuşmak istiyorum. Çağır gelsin gurleşek diýdi. Hadi ne? Ýör onda näme garaşýan? Hadi gidelim. Hani ýör gideri. Ama ben... Ýönümin Hadi. Hani ýör. Birinji gelip görüşeň ahiri. Bilýärsiň dok näme? Öyle de ben... ay ola şeýle bolýar ýönümin. Gidelim. Hani ýör gideri ýör. Hadi. Ýör. Burası Yer niray? Nasıl He, tanımazsın? tanamadyň mı? İnsan beraber Adam yaşadığı bile kadın- aşyp görün aýalynyň ejini tanamadmy? Şey, buraya pek Nime gelmedik de. biz bir ýere köp gelem nokta. Men öýümde öz uşýatdyk da. Men onu saňa aýtmanım.
aýdýanyň dogry ho. Hani öyle çerik gireli? Çekinmeyin, geçin oturun. Bak evladım. Dinle oğlum, enne yüzleşmenin vakti geldi. İnsan Adam bir cedelli fedaydan morsa, ol söden bir maşgalan dağamağını sebep bolyan morsa, göğünü degyen morsa, adamlar qıynanıryan morsa, hükman yüzleşmeli olur. Inga şayatlar, barimiz şu yerde. Hiç il çekinmeyen gürleşeli. Hakikat yüze çıksın. Suud et dinamı, suud et! Dur oğlum, dur köşeş. Sana hiçbir Sana şey hiç saat etmez. Bize Dedin hakikadaydı. Ceyhun'a aydan rahatların doğru mu? Sibel'le Telbi irgideril duşyamın. Evet. Awwa, elbetde. Tabii. Men Ben baýaly bilen Soner. Soner. Kenör. Soner Kenör. Öğretine gel Kenör. Pönür yağdayın kovmi. Beyhudayı çağa ne molluka. Eftin aylan oğlum. Kenör. Derrel til kömegi çağırın bolun. Çağa ne molluka. Anneciğim durdun mu oğulcuğum? Güllerin Güllüňem gürleýänliklerini bilýärmidin? Hawa olar gürleýärler. Meselem şu wagt ýüregimden çykýan zatlary gönüden gün terjime edýärler. Özür dilerim. Ötünç soraýan niýäler. Mehriban adamlar, ar namusly denanlara tökmet atmak uly günä. Barybir tökmet atan adam tökmet bilen maksadyna ýetip bilmez. Iň soňunda ýa bu dünýäde ýa o dünýäde hökman ol jezasyny çekýär. Bu dünýäde de ahiretde hem ol bergidar bolar. Şoň üçin Peýgamberimiz tökmet atan azaba çekilir diýär. Şoň üçin arasda ýaşap, arasda zähmet çekelim. Ýöne öz nisibämde de razy bolalım. Ilinkä göz gyzyryp olara ziýan bermeýäliň. Ahiretde özümizi ogatmalyň. Şeýle bir ýalňyşlyk edäýenim bolsak, eýetinden razylyk Allahdan bolsa bagyşlamagyny diläliň.